Saparda bolan yurdumdan vekiliyet a'zalaryna qazenanlar Hatay Halk Respublikasyna bir neçe doşuklar geçirdiler. Doşuklaryň çäklerini Oguljahan Atabaýewa Hataýyň Sunsinliğin adyna gadnatynyň başlygy Hanym Liben bilen gepleşikleri geçirdi. Haýry Sahawat gadnatynyň bejeş işleri boýunça vice-prezidenti Hataýa gelmäge çäklyk, şeýleken bildirilen mehmansyýerlik üçin minnetdarlygyny beýan edip, gelje üçin anyk taýtlamalary ara alyp maslahatlaşmak hemde Sunsinliğin adyna gadnanyň işi bilen ýakyndan tanışmak üçin mümkinçiligi qanagatlanma bildirdi. Hanym Liben Oguljahan Atabaýewa Sunsinliğin adyna gadnanyň adynyň behili mübareklep, çäklyk kabul edeni üçin hoşçalygyny beýan etdi hemde şu gedekki saparyň gyzyklanma bildirilýän ähli ugurlar şol sana bilim we çägelerin salagyny goramak ulgamlaryna hyzmatdaşlygy ösdürmäge iterge berjekdigini anam bildirdi. Doşukda Haýry Sahawat gadnatynyň işi barada aýdylyp, onuň döredilen gününden bäri salyk goraş, durmuş öpçünçiligi, ilim we bilim ulgamlaryna köp netijeli maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilendigini beledi. Soňra Gurban Gulberdim Hamedov adyna howanarlygy meýete çägelere himayet bermek boýunça Haýry Sahawat gadnasy bilen Hataýyň Sunsinliğin adyna gadnatynyň arasyna özara düşünşmek hakyna ähtnama gol çekildi.